30 mayda Aşgabat-Dubay aralığındaki izigiderli uçuşlar yola koyuldu. Şeýle hem Tatarstan döwletiniň paýtagty bolan Kazan şäherine hem izigiderli gatnaw uçuşlary yola koyuldu. Aşgabatdan Dubaýa uçmak üçin ýolagçy 6700 manat narxy bolan PTG ýagny bileti satyn almalydyr. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollar hasaby boýunça $1914 deň bolýar. Kazan şäherine gitmek üçin uçar biletini 8020 manada satyn almaly. $2291 ibarat. Diýsen gymmat narxlar. Her kimin beýle narxda bilet satyn almana elbetde mümkinçiligi ýok. Yüze çıkan ýagdaýy ekonomik meseleler boýunça ekspert hünärmeni Prozashitnik Anadolu Hacıýewdan öz pikrini aýtmagyny haýyş etdik. Biletlerin beýle gymmat narxda bolmagyna näme sebäp bolup biler? Gelin ilki bilen narxy täsir edip biljek sebäpleri seredelim ve goňşy döwletler bilen narxlary deňeşdirelim. Aşgabat ve Dubay'ın arasında 1448 kilometrden ibaret. Şeýlelikde 1 kilometr hava ýolunun narxy $1.32 düşýär. Deňeşdirmek üçin Özbekistan döwletini alsak, Taşkent şäherinden Dubay'a çelli aralık Aşgabatda seredende 800 kilometr uzakta bolsa da $260. Tacikistan döwletiniň paýtagty Duşanbe şäheri bilen Dubay'ın arasy Aşgabatda seredende 500 kilometr uzakta bolsa da uçar biletiniň narxy $240. Bu döwletlerde 1 kilometr hava ýolunyň narxy takminan 12 sent bolup durýar. Diýmek beýleki döwletler bilen deňeşdirende Türkmen hava ýollary avia kompaniýasy uçar biletini 10 esse gymmat narxda satýan eken. Üns çekmeli zadymyz. Uçar biletiniň narxy 30-40 göterim avia ýangyrjynyň bahasynda bagly bolup durýar. 30-40 göterim avia ýangyrjyň bahasyna bagly bolup durýar. Edil şu wagt Rossiýada avia kerosiniň bahasy $750-800 aralygynda, Özbekistanda 900, Tacikistanda $1000 sähel ýokarda. Iň arzan bahaly kerosin Türkmenistanda, Türkmenbaşyň nebiti gaýtadan işleýiş zawodlar toplamy geçen ýyl Jet A1 avia kerosini öndürüp başlady. Iň soňky narxlara esaslansak, şol kerosin bir tonasynyň bahasy $300'dır. Diýmek logiki düşünje eýersek, Türkmen hava ýollaryň uçar biletiniň narxy beýleki döwletlerinkinden iň arzany bolmaly. Sebäbi aralyk hasabynda da, ýangıç narxynyň hasabynda da tapawut kän. Näme üçindir biletler altın narxda satylýar? Ele gymmat narxlarda bilet satma Türkmen hava ýollary nähili sebäplere esaslanyp biler? Kimde biri gara bazardaky dollaryň hümmeti bilen dolandyrylýar diýip biler. Emma bu ýagdaýda da Türkmen biletiniň bahasy däşlik bolmanlygy sebäpli gaty ýokary. Belki de Türkmen halkynyň aýlyklary ýokarydyr. Sebäbi Türkmenistan tebii resurslara baý döwlet. Şu sebäpden bolup bilermi? Türkmenistanda ortaça aýlyk bary ýogy $290. Özbekistanda 300, Tacikistanda 157, Türkmenistanda adam başına düşýän jemi içerki önümün $8843 bolandygyna garamazdan bu gölüňne tutýan 3 döwletimizin arasında iň ýokary görkezeji Özbekistanda $1901, Tacikistanda $839. Indi sizin soragyňyza jogap bereýin. Biletleriň gymmat narxda satylmagynyň sebäbi Türkmen hava ýollary avia kompaniýasy döwlet edarasy. Onun bu orada garşydaşlyk görkezip biljek däsdeşi ýok. Şol sebäpden tlen narxyny kesýär. Bu höküm sürýän ýokarky gatlygy diýsen amatly. Bellep geçişim ýaly narxa täsir edip biljek däsdeşleri ýok. Türkmenistanda talaba laýyk adalatyň ýoklugy
boluluğu sebäpli raýatlar şeýle haklarının bozulmalığına, yani el yeter nırkta däldigini ve erkin tiyahat etmek bozulyanlığı hakta hiç yere yüz tutup bilen oklar. Ondan insan hukuklarını goýjylar beýleki zatlar bilen bir hatarda. Kadana uçuşun deportasiya merkezinde saklanyan, islenilmeyen adamları deportasiya etmek için bir kanal açmagından gorkýarlar. Yeni bir bellemeli zadımız gymmat nırkları bellemek bilen şeklenmen üstüsüne gatnaw uçuşlarının sany maksimal derecede azaldyldy. Ýolakçylaryň sanynyň kendigini siretmezden bu zatlar bilgeçliğin edýärler. Sebäbi pandemiya ve pasportlaryň talabyna aýyk däldigi üçin daşary ýurtlarda galan Türkmenistanly raýatlara watanyna dolanmazlygy üçin bilkaslaýyn bökdönçilik döredilýär. Soňky 2 ýylyň içinde yurt daşında Türkmenistanyň awtoritar rejimine nägililigini bildirýän protest hereketleri köpeldi. Azat howasyndan dem alıp gören adamlardan rejim howatarlanýar. Resmi Aşgabat ýagdaýyň köşeşmegine garaşýar.